Gepleyer Adatlyk radiosi. Öňüňize saglyk, hormatly dinleýijiler. Bugün 2022-nji ýylyň 20-nji agusty, hepdeniň 6-njy güni. Hepdeniň jem programmamyzy dinlemäge çagyrýar. Onu Pragadaky studiodan men Ýogşun Anna Urban alyp barýarym. Hormatly dinleýijiler, bu hepde Adatlyk radiosynyň web saýtyna iň köp dinlenen habarlaryň, şoň bilen birlikde iň köp dinlenen gepleşiklerin başyny mardaky lotereýa oýunynyň döreden galmagarlary baradaky habar we gepleşik çekýär. Adatlyň anonim söhbetdaşlarynyň käbiri bu wakany degişme bilen Türkmenistana bolan zorap revolýusiýasy häsiýetlendirdi. Şeýlelikde marda müňlerçe adam söwda resmiýlerine nägilelik bildirdi. Onlarça adam tutsak edildi. En atalar çağalaryny tapyp bilmedi. Müňlerçe adamyň nägileliginden soň lotereýa oýunyna satylan zoraplaryň puly ýerine berilýär diýen atlan çap edilen habarlarymyz, gepleşiklerimiz iň köp okulanlaryň we iň köp dinlenenleriň bäşligine girdi. Bundan başga Türkmen Hava Ýollary sentýabrda Türkmenistana 9 sany charter reýsini amala asyrmagy planlaşdyrýar diýen atlan çap edilen habarymyz köp okulypdyr. İstanbullu Türkmen prezidentine hat gowşurjak bolan aktivistler we aklawçy ýenjilli diýen atlan çap edilen habarymyz we gepleşigimiz hem iň köp okulanlaryň we iň köp dinlenenleriň bäşligine girdi. Prezident döwlet maslahaty atly täze bir forumyň geçiriljek senesini ýylan etdi diýen habarymyz hem köp okulanlaryň bäşligine girdi. Marynyň ýol polisiýasy sürüjileri jerime salmak çärelerini güýçlendirdi. Balkanyna ýene benzin gatçylygy emele geldi. Ýalňyzyň gara bagdary peýda bolup başlady diýen atlan çap edilen gepleşiklerimiz hem köp dinlendi. Şu aralykda hökümetçi neşirler Türkmenistanyň öňkü postsovet ýurtlarynyň ikisine Özbegistana we Azerbaýjana benzin eksport etmekde orsiýetden soň ikinji döwlet bolanyny habar berdiler. Bu hepde Adatlygyň web saýtyna girenler Türkmen görnüşleri 32-nji hepde atly fotosergimizde çap edilen suratlara köp syn edipdirler. Hormatly dinleýijiler, gep başyndaky hem aýdyşymyz ýaly, bu hepde Adatlygyň iň köp okulan habary marda bolan lotereýa galmagaly baradaky maglumatlar bilen bagly boldy. Zoraply lotereýa barada efire berilen gepleşik hem köp dinlendi. Şeýle-de Türkmen raýatlarynyň käbiriniň degişip lotereýa gozgolany zorap fitnesi ýa revolýusiýasy atlandyran wakasyny görkezýän videolar sosial ugamlarda köp paýlaşyldy. Mundan öň sosial ugamlarda göderlik salonyna baryp öz aýallar diýilip çaklanylýan maşgalany ýençýän türkmen ýigidini görkezýän video köp paýlaşylypdy. Lotereýa fitnesinden soň bu hepde İstanbul konsullugyna bolan waka köp adamyň ünsüni özüne çekdi. Mardaky lotereýa oýunundan tapawutlykda İstanbul wakasy iki ýurdun, Türkmenistanyň we Türkiýanyň Daşary işler ministrlikleriniň arasynda hem belli bir derejede düşünmek zerurlugyny gün tertibine getirse gerek diýip synçylar çak edýär. İstanbul wakasyny geçmeden öň kärdeşim Sehranyň mardaky lotereýa oýunynyň döreden galmagaly baradaky maglumatyndan bir bölegi bilelikde dinläliň. 15 Ağustosda Mar vilayatynyň Mar şäherindäki Belent Sowda merkeziniň daşynda müňlerçe adam sowda nokudu tarapyndan gurnulan lotereýa oýununda özlerine wada berilen bayraklaryň çykmandygyna köpçülikliň nägilelik bildirenden soň käbir raýatlaryň puly ýygyna berilip başlandy. Şol bir wagtda häkimetler lotereýa oýunynyň 17 Ağustosda vilayatyň uly badarynda täzeden geçiriljekdigi barada beren madasynda tapylmady. Mardaky lotereýa oýuny bilen bagly soňky maglumatlary Adatlyk radiosynyň habarçylary sebitden habar berdiler. 17 Ağustosda lotereýanyň guramaçylary tarapyndan satylan joraplar ýygyna alınıp başlandy. Ýöne joraplar ulanylan, ýagny geýlen bolsa onda olaryň puly ýygyna berilmeýär. Jorap satylan täze görnüşinde ýygyna alınýar.
Käbir raýatlar eýýäm joraby açyp ulanan bolsa da onlap, yüzläp ýa-da müňläp jorap satyn alan adamlar pullaryny ýygyna almagy umyt edýärler. Dip çarşenbe günü Sowda merkezine barıp gören yerli ýaşaýjy şaýat bolan ýagdaýlaryny anonimlik şertinde gurrun berdi. Şol bir wagtda habarçymyz lotereýany gurnoýjularyň joraplary alyp, olaryň puluny ýygyna berip başlandygyndan köp adamyň habarsyzdygyny hem aýtdy. Ýatlasak habarçymyz awgust aýynyň başynda belen Sowda merkeziniň lotereýa oýunynyň geçirilýändigini we oýunu 50 manat töläp bir jorap satyn alan her bir raýatyň gatnaşyp bilýändigini ýylan edendigini aýtdy. Lotereýany gurnoýjylar oňa gatnaşan adamlaryň hiç biriniň baýraksyz galmajakdygyny, ýagny lotereýalaryň hiç biriniň boş däldigini hem aýdypdyrlar. 15 awgustda lotereýa oýunynyň geçirilen günü Sowda merkeziniň daşynda takminan 4000den gowrak adam üýüşdi. Emma gatnaşyjylaryň aglabasy baýrak utup bilmän soň olar gurnoýjylar hiç bir lotereýanyň boş däldigini aýtdylar diýip özlerine wada berilen baýraklaryň çykmandygyna we özleriniň aldawa salnandygyna köpçülikleri nägilelik bildirdiler. Nägileligi köşeşdirip köpçüligi dargatmaga çalışan howpsuzlyk işgärleri bilen adamlaryň arasynda goh galmagyl turdy. Basabaslykda enatalaryň çağalaryny tapyp bilmeýän halatlarda boldy. Raýatlara garşy güç ulanan howpsuzlyk işgärleri onlarça adamy tutsak etdiler. Häzir joraplaryň alınıp, olaryň pullarynyň ýygyna berilip başlanmagy adamlaryň nägilelik bildirip, uly gozgalyň turuzmagynyň netijesi diýsek ýalňyşmarys. Adamlar bir ayakdan şol ýerde öz haklaryny sormadyk bolsa, onda bu mesele halkyň bähwidine çözülmezdi. Halkyň ayaga galmagy bilen hökümet tiz wagtyň içinde meseleni halkyň bähwidine çözmeli boldy. Dip yerli ýaşaýjy belledi. Şol bir wagtda habarçylarymyz häkimetleriň lotereýa oýunynyň 17 awgustda welaýatyň uly badarynda täzeden geçiriljekdigi barada beren wadasynda tapylmandygyny hem habar berýärler. Ýatlasak 15 awgustda tutsak edilmelere garamazdan Sowda merkeziniň daşynda durup nägileligini dowam etdiren adamlar diňe lotereýanyň şu ýepde welaýatyň uly badarynda gaýtadan oýnaljakdygy barada häkimetleriň beren wadasyndan soňra giýişlik sagat 6-dan soň Sowda merkeziniň öňüni terk edipdiler. Onlarça adam Marinyň täze bazaryna baryp lotereýa oýunynyň geçiriljek ýerini gözledi. Olar bu ýerdäki sowdagarlardan lotereýa oýunynyň boljak ýerini soranyny hiç ýyl oýunyň bolmajakdygyny bilip galdylar. Dip waka şaýat bolan başga bir marly ýaşaýjy aýtdy. Habarçylarymyz 17 awgustda Marinyň täze bazarynyň içinde we daşynda polisiýa işgärleriniň hemde uluglarynyň adatdakysyndan has köp bolandygyny hem habar berdiler. Şeýlede olar müňlerçe adam Sowda merkeziniň öňünde nägilelik bildirenden soň welaýatda VPN hyzmatlarynyň we IP adresleriniň petiklenendigini hem aýtdylar. Soňky 3 güniň dowamyny lotereýa oýuny we onuň bilen bagly dören halk nägileligi barada gurullar tutuş ýurda ýaýrady. Häkimetler bu barada has köp maglumatyň, suratlar, videolaryň ýaýramagyndan alady edýärler. Dip ýaşaýjy belledi. Hepdeniň programmamyzyň dinleýärsiňiz. Bu hepde adatlygyň iňkän gyzyklanma döreden habarlarynyň biri Türkmenistanyň Istanbulda konsullugyna bolan waka bilen bagly boldy. Adatlyk bu waka bilen bagly pikir garaýşlaryny sorap, hukuk goraýjy Türkmen Helsinki gaznasynyň başlygy Täjegül Begmedow hemde Türkmenistanyň Türkiýedäki odalky elçisi Raýat aktivisti Nur Muhammed Hanafa ýüz tutdy. Hukuk goraýjy Täjegül Begmedow adatlygyň soraglaryna gysgaça ýazmaça jogap berdi. Hanaf bolsa telefon söhbetdeşligine gatnaşdy. Hukuk goraýjynyň we raýat aktivistiniň jogaplaryna geçmeden öň kardeşim Gödeliň Istanbulda ejir çeken adamlar we olaryň Türk häkimetlerine diýen şikaýaty baradaky maglumatynyň bir bölegi belelikde dinläliň. 16 awgustda Türkmenistanyň Istanbuldaky konsullugynyň çäginde ýenjilen türkmen aktivistleri we Türkiýanyň raýatlary hemde türk aklawçysy türkmen diplomatik missiýasynyň işgärlerine garşy baş prokuratura şikaýat etdiler. Arşçylar türkmen prezidentine niýetlenen hada diplomatlara gowşuljak bolan parahatçylykly aktivistleri edilen hüjümden başga da yaralanan aktivistleriň kadaly lukmançylyk barlygyny geçirmäge borçly lukmanlaryň we bu işe seriden polisiýa wekilleriniň hereketsizliginden şikaýat etdiler.
Beş Türkmen raýaty Türkmenistanyň konsullugynyň çäginde fiziki hüjümet edibar edilenden soň Istanbulyň Meçdikowy etrafynda yerleşýän Çaglayan baş prokuraturasyna şikaýet etdiler. Mundan başga da olaryň adyndan türk raýatlary aklawçy Gülden Sönmez, Özgürder Jemgyýetçilik Guramasynyň baş sekretary Musa Uze we Jemgyýetçilik Guramasynyň agdaty Mehmet Emin Kaçmaz arz edipdir. Bu barada 18 awgustda Adam hukuklary boýunça Türkmen Helsinki fondy habar berdi. Ýatlysa 16 awgustda aklawçylar we adam hukuklary boýunça iş alyp barýan iki sany türk aktivisti tarapyndan goldanýan türkmenler Istanbuldaky türkmen konsullugyna baryp Prezident Serdar Berdimuhamedov açyk hat gowşurmagy synanyşdylar. Olar getiren hatyny wezipeli adamlara tapşyrjak bolanda konsulluk binasyndan çykan bir näçe adam tarapyndan ýenjildi. Aktivistleriň biri Atamurat Saparow elçixananyň territoriýasynda bolan ýagdaýlar barada Adatlyk radiosyna şeýle gurrun berdi. Bizi kapıda duran, şu novatçılığı, gözekçilik eten yaş Türkmenistan raýatly. Men diýdi, ol dokumentasiýa işlere nemetmäge hakkym yok, meniň wezipem pes diýdi. Bolýa onda sen birine habar et, gelsin alsın. Şol ortada gepe güýmediler. Arka tarapymızdan daşymyzy gurşadylar. Biziň habarymyz yok. Biz gapa seredi otyrys. Biziň ýanymyzda Türkiýanyň Özgürler diýen insan haklaryny goraýan edaradan wekil bardy. Ýani ilki bilen oglan içeri aljak boldular. Elini arkasyna gaňyryp içeri saljak boldular. Biz hem şoňa garşylyk görkezdik. Men özüm şu elini gaňyranlaryň elini aýyrmak bilen, o ýerde uruş zat ýok, ýani bir araçy bolmak hökmünde elini aýyrmak maksady bilen ara girdim. Edil şol ýagdaýda maňlaýymdan urgu geldi. Atamurat Saparowyň sözlerine görä hatyň mazmununda Türkmen prezidentinden howa gatnawlaryny ýola goýmak we pasport almakdaky kynçylyklary çözmek ýaly raýatlar üçin iňen wajyp meseleler gozgalýar. Haýyşnama diýsek ýalňyşmaz. Ýagny 2,5 ýyldan bäri ýollaryň ýapyklygy netijesinde döredilen kynçylyklar, ýani emeli ýagdaýda döredilen kynçylyklar biziň öz raýatlarymyz Istanbulyň halkara aeroportunda soğuk betonyň üstünde ýatyp durup ýörler. İçinde çağalaram bar, garrylaram bar. O ýolları açsaňyz ýa-da goşmaça reisler goýsaňyz diýip hatyň mazmununda bar. Ondan soňra Istanbulyň konsullugunda, Türkmenistan konsullugunda nowot diýsen adam sany kän. Şulara goşmaça personal ýagny hünärmen işgärleri ugratsaňyz halk kösenmese. Ondan soňra şu halky pasportlaşdyrmak meselesinde vatandaşlarımız nelegal ýagdaýda galany üçin medisina hyzmatlarynyň ýa-da beýleki o problemalar bilen ýüzleşende kynçylyk çekýärler diýip o meseleler boýunça da haýyş etdik. Diýip Atamurat Saparow Adatlyk radiosyna gurrun berdi. Konsulxana baran Türkmenistanyň raýatlarynyň ýenjilmeginden soň aktivistler Dursultan Taganowa, Atamurat Saparow we adam hukuklaryny goraýjy Türk guramasynyň agdasy yerli polisiýa tarapyndan tutsak edilip Alibekoy polisiýa bölümine ekdilipdir. Gynansaň bu polisiýa merkezi bu waka bir taraply garady. Subutnamalary alandan soň polisiýa şäherleri pedalaryň ardasyny kabul etmekden ýüzürdi. Emma konsullugyň baran adamlaryň terrorçuluk hereketleri barada ardasyny derrew kabul etdi diýip Türkmen Helsinki fondy öz maglumatynda belliýär. Adam hukuklaryny goraýjy bu gurama Türk adwokatlarynyň içeri işler ministrliginiň ýol başçylygyna göni ýüz tutmagy mejbur bolandygyny belliýär. Netijede yerli aklawçylaryň hem adam hukuklaryny goraýjylaryň görkezden tutan ýerliligi metbuata çykyş etmek barada aýdanlary polisiýanyň ejer çeken aktivistleriň ar şikaýatlaryny hasawa almagyna we dokumentlerini ýygyna berip öýlerinden goý bermegine getiripdir. 17 awgustda Adwokatlar Birleşiginiň web sahypasynda çap bolan maglumatda Türkiýede ýaşaýan türkmen doganlarmadyň Türkmenistanyň prezidentine ýazan hatyny çap edýäris we goldawmyzy mälim edýäris diýilip ýazylypdyr. 16 awgustda bolup geçen waka Türkmenistanyň Istanbuldaky konsullugynyň binasynda türkmen raýatlarynyň ýenjilmeginiň ilkinji ýagdaýy däldir. 2021-nji ýylyň 1 awgustunda türkmen aktivisti Farhat Turdeýew näwelli adamlar tarapyndan zor bilen konsulluk binasyna ekdilip bir näçe sagatlap şol ýerde saklanypdy we ýenjilipdi. Türkiýanyň polisiýasynyň kömegi bilen boşadylan aktivist kömek soramak üçin Türk häkimetlerine ýüz tutmaly bolupdy. Hormatly dinleýijiler, kärdeşim gözelliňlediňiz. Inne bolsa, hormatly dinleýijiler, hukuk goraýjy Täjegül Begmedow bilen ýazmaça geçirilen soraw jogabına geçýäris. Adatlygyň soragy: Türkmenistan näme üçin Türkiýedäki migrantlary ýerine getirmegi haýal ýagarlyga salýar? Bu ýerde anyk näme sebäp bar? Siyasi sebäpmi, ykdysady sebäpmi, sosial meselemi? Käbirleri häkimetler taşary ýurtlarda göz açylan migrantlary birden köpçülikleýin ýurda getirmekden gorkýar diýär. Käbir bolsa Türkmenistanyň uçurlary ulanylman könelli diýär. Siziň pikiriňiz? Begmedowanyň ýazmaçy beren jogaplaryny seslendirmegi kärdeşim gözelden haýyş edýär.
Elbette häkimetler daşary ýurtlarda ýaşap erkinlik howasyndan demalan adamlardan gorkarlar. Ýurdun ulgamlaýyn krizisini göz öňüne tutsak köne uçarlar professional kadrlaryň ýetmezçiligi hem sebäp bolup biler. Ýöne bu ýerde hemmesi bilelikde. Azatlygyň soragy. Täzegül, häkimetler ýapyk ýagdaýda adamlar gelmesin. Daşary ýurtlarda galsyn diýip gizlin karar kabul edip bilermi? Elbette biler. Soňky ýyllarda Türkmenistanda köp zatlar gizlin edilýär. Azatlygyň soragy. Täzegül, görnüşinden ýurtdaky iýsizlik meseleleri çözülibermeýär. Eger adamlar ýyllaryna dolanyp gelse, olar ýurtda ýaşap bilermi? Owalarda çay bilen çörek we meýlekleri bolsa, gögekin ýetişdirip ölmez öde ýagdaýda ýaşap bilerler. Ýöne şäherlerde ören kyn bolar. Täzegül, Türkmen häkimetleriniň daşary ýurtlara gitsek adamlary saklajak bolmagyny nähil garaýarsyňyz? Eger adam gerek bolmasa olary näme üçin saklaýarlar? Kimdir birleri автokratiya hyzmat etmeli. Ýöne olar erkin pikirli adamlar bolmaly däl. Şonuň üçin ýöretilip diýen ýaly bilim ulgamyny ýykýarlar. Şonuň üçin adamlary buyruklary köpçüliklerin ýerine ýetirmäge endik etdirdiler. Şonuň üçin olar hökümetiň ähli kararlaryny çap etmeýärler. Ýöne düşnüksiz ýokardan başlyk aýtdy diýen sözlere talgylanýarlar. Adamlar indi kim näme haçan nirede bu karar diýen soraglary berip bilen oklar. Olara 30 ýyllap bular ýaly sorag etmekden çetde durmagy öwretdiler. Repressiýalar bilen ideologiýa bilen öz masallary bilen öwretdiler. Indi adamlaryň gözlerinde gorky görýän türkmenlerde indi çağa dogulanda gorky bilen dogulýany meňzeýär. Çağa berilýän ene süýdi hem şol gorky bilen berilýär. Üstesine de ruhnama nesili diýilýän ýetişdi. Gynan tagam. Hormatly dinleyijiler, hukuk goraýjy Täzegül Begmedowanyň azatlygyň soraglaryna beren ýazmaçy jogaplaryny dinlediňiz. Inni bu temadan Türkmenistanyň Türkiýedäki odalky elçisi, diplomat, häzir Awstriýanyň paýtagty Wenede ýaşaýan türkmen aktivisti Nur Muhammed Hanan bilen söhbetdeşlik etdirýär. Bu söhbetdeşligi dinläp, siziň hem öz pikirleriňizi ýazmaňyza, aýtmaňyza garaşýarys. Nur Muhammed ağa habarlardan elbette bilýänsiňiz, İstanbulda bolan wakalara odalky ilçi hökmünni, diplomat hökmünni nähil garaýarsyňyz? Öz bahaňyzy bermeli bolsa näme aýdardyňyz? Ýoksun. Bir eýleki döwletleriň elçixanalarynyň görýäs, konsulstasiýasynyň görýäs, olan işgärleriň görýäs. Edilýän görmesek ýöne habar bar, mahalky internetiň usulen İslen razın görüp bolýar, bilip bolýar. Şoň üçin görýäs bolan Türkmenistanyň diplomatlary atyl köş bolup görünýär. Ya ilçi çağasyny urup maskara bolup ýör, Fransiýada köňki. Ya İstanbullu konsulstasiýa işgärleri öz raýatlanmady bir meselesi bilen baranna, ya meselem prezidente öz aladalarını yetirjek bolup bir hat getirilenine dinlemen, onu kabul etmen, alman, yetirmeli yerine yetirmen, kaýtap naşloryaly waka bolýar. Urup dad edip maskara bolşup, onuň diňe Türkmenistanyň raýaty gel, olaň ýany bilen bir türk adwokaty bar. O da bu zatlara şaýat. O bir maskara bolup görmek ve mene nähil baha berjegem bilen mok, diňe Türkmenistanyň diplomatlary şeýle. Özüm esasy men pikirim boýunça, bu büyüğü Türkmenistanyň siýasaty boýunça. Näme üçin diýsem, ýokardan başlap ne halkyň aladasy edilýär, ne halka kömek edilýär, ne on problemleri dinlenip çözülýär. Şondan gitdi hemme şu ilçhalalar çenni konsulsiýa çennem şo ýerýär. Şo sen raýatyň bir daşary döwletde, şoňa sen gaýtap ýer çykyp kömek edip problemlerini çözjek bolup alad etmen, tersine olara karşı her türlü servet hareketlere geçerler. Ve yönü maskaraçılık, olduğuna konstitusiyon işlerleri özü maskaracan yok, devleti maskar etti. Bu Türkmenistan'ın Daşary İşler Ministerlerinin krizisi, bu konstitusiyon işlerlerinin, pasport işlerlerinin krizisi. Esası problemi sonu. Indi Nur Muhammed ağa size bir karşılıklı soru hem beresim gelýär. Türkiýedäki Türkmen wekilhanasyndan tapawutlukda Türkmenistanyň Fransiýadaky elçihanasynyň ýolbaşçysy barada
maskara doğruluğu bilen bağlanşykly habar çykdy. Siz muny elbetde agdadyňyz. Soň ol işinden osadyrly. Türkiýede bolsa şuňa meňdeş waka ikinji gedek bolýar. Ýatlasam olar Farhat Durdy fatly aktivistin konsullugyň binasynyň içinde ýenjilenli barada habar çykdy. Emma Türkmen häkimetleri bu maglumaty ne tasdiklady, ne de ret etdi ýöne golaýda Türkmenistanyň Türkiýedäki elçisi hem täzelendi. Bu ýagdaýlar, ýagny Fransiýadaky elçiniň täzelenmegi, Türkiýedäki elçiniň täzelenmegi Aşgabatyň bu meseleler boýunça nähili bir rahatsyzlyk duýýanlygyny aňlatmaýarmy? Siz şu Türkmenistanyň siýasat bilen baglanyşykly diýersiňiz elbetde. Şoňlan birlikde de Aşgabat taşary ýurtdaky awraýyny nähili bir saklajak bolýany meňdemeýärmi? Yoksa hakikaten hem Türkmenistan'ın siyaseti bilen bağlı. Näme üçin niçin var? Şu Fransa'daki bolan vakany, şu ilçini, iyisini ayırıp, maskara edip, onun soňa käyin berip, onun sondan soň bu diplomatları, daşary ben özüm diplomat bolup işlemsoň, elçi bolup işlemsoň bilýän, kemal hemmemizi ýygnaýdylar, ýynak geçirýärdiler daşary işler ministrligine. Prezidentiň öz gatnaşmagy bilenem. Şolar ýaly ýygnap şi ilçi döwletimizi maskara etýär ýurtdaşyna. Şolar ýaly waka hiç ýerde bolmasyn. Olaýsa noň kirekaty erwet çäreler görürsip şolar ýaly bir çäre geçirilen bolsa, şunu ýaly waka bolmazdy. Ýöne ýanky baş aşağı goýberýärler, şo ilçi näme boldy, näme käýs berilmi, ýa-da iş berilmi, hiç zatdan habar ýok. Şoň üçin nedenetçilige ýol açylýar. Ýagny näme etmem maňa käýs bermediler, nedenetçilige ýol açylýar diýenim şol. Ýagny şu Türkmenistanyň bu meseleler boýunça açyk düşündiriş bermediligi bu ýagdaýyň dowam etmegine şert töredýär sizin pikiriňiz şonu. Hakykatdan hem şeýle. Näme şonu ýaly bolandan soňa hiç söz etmediler. Onun näme üçin men şolar ýaly bir sofar bir ýanky erwet ýagdaýa sagajak bolýan raýatlama bolsa maskara edýäçek bolýan adamlar diýip şo pikir bilen etýärler, şo pikir bilen urýarlar. Şo pikir bilen erwet ýola gitýärler. Öňünden çäre görülýän bolsa döwlet tarapyndan, Daşary işler ministrligi tarapyndan bunlar ýaly waka bolmazdy. Inni İstanbul konsullugynyň howlusyny ýenjilen aktivistler barada habarlar görüşmedi ýaly Türkmen dilinden başga Rus, İngiliz, Türk dillerinde hem çykdy. Başga dillerde hem çykan bolmagy mümkin elbetde. Bu habarlardan görnüşine göre Türkmen diplomatlary zorluk etmek meselesini has yüreklenen ýaly görnýär. Olaryň diňe Türkmen raýatlaryny gödekçemeleşmek bilen çäklenmän Türk raýatlaryny hem äsgermezlik edip başlan ýaly. Bu ýagdaý elbetde Türk metbuatyny da bellenip geçirli. Türkiýe nädip şeýle zorlugy öz topragyny ýol berip biler diýen ýaly sorawlar peýda boldy. Bu waka Türk häkimetlerine nähili bir reaksiýa döredip bilermi? Berkirak reaksiýa döredip bilermi ýa-da iki ýurduň arasynda gatnaşyklar şo biznes bähwitler bilen barlykda şundan soň öňkü ýaly saklanarmy? Bir Türkiye tarafından var açık ya güçlü hareket bolmam mı kadiya? Näme üçin niçin ýangy özüňe maýlyk geçsin? Bir hakykatdan hem Türkmenistan'la aragatnaşygy kän var. Diýen bermesin diýip, şoň üçin kesini Türkler çykarmaz mı diýen. Ýöne Daşary işler ministrligi bilen hökman bu mesele sirediler. Çaçan bolmasa da öz aralaryna bu gurrun bolar, onsuz bolmaýar. Men bilýän özüm nemem boýunça işken döwrümde olar ýaly wakalar edil urulýan bolmasa da käbir bir meseleler ýanky çap edilmedi ýaly öz aralarynda seredilýän meseleler bolýardy. Şoň üçin şeýle bor diýip pikir etýän. Ýöne bu waka ýangy aýdyk geçsin ingliz diline de, ors diline de hemme dille çap edildi. Bu görýänmi? Diňe Türkiýe bilen Türkmenistan näl bir topar döwletler şu wakaň bolanyny görjek, eşek. Şoň üçin öz tarapyndan baha berjek barady kuşullar. Ondan şu ýanky çymýarlar. Şu konstitusiýon şu hareketleri döwleti maskara etdi. Şoň ýaly bahada eýleki döwletler berer. Inni görnüşinden Türkmenistan Türkiýede galan 1 milyon çemesi raýatynyň izni dolanmagyna ýa-da wagtyl gelip maskalalar bilen görüşmegine ýagdaý döretmäge taýýar däl ýalak bolup görnýär.
Bu yurtdaki siyasi ýagdaý, ykdysady ýagdaý işsizlik bilen baglymy ýa türkmen uçurlarynyň işe ýaragsyzlygy bilen baglymy? Ýa-da bir koronavirüsçe bilen 2 ýylla bir sopar adamlar öz ýurduna bizim türkmen eraýatlamy diýjek bolan öz ýurduna gaýdy bilmediler. Bir topar işsiz galdy. Bir toparyň pasporty wagty oturdy. Pasportyň wagty oturdyň sen pasportsyz adam. Sen hiç sada yaran yok. Ne işe yerleşebilýän, ne bir jaý alabilýän, ýa bir ýere gidebilýän. Sen bagly adam. Onuň haşlary adamlara bir kömek etmeliler. Maşgallaram pozup barýar. Näme üçin sen bir toparyň maşgallasy ýurtda beýlerim iş goýlap gelen adamlar onuň çağlaram ýöne baş aşa bir maşgala hökman pozulaýmaly mı ýaly Ni bu atlan hemme hiç adam gözüňe tutulanyp, ol adamlara kömek edýänler. Indi bir korona meselesini bir taraplaýan bolup, bu şode bir topar döwletler reisler açdy, samolyotlar gatna urady, Türkmenistan bolsa, şu ýagdaý bilen soňum, şode orada kömek etmejek bolsa da, şu mahalam kömek edýän. Bu adamlaryň ýanky mektup hat bilen konsulsuwa geleniň sebebi mesleginden horluk çekip mecbur bolup şu prezidente bir ýetireli öz aldylar öz neme ýagdaýlarymyzy edilýän hereket bolyn görýäňmi şoňa gaýtap kömek etmän şolary nähirrek basmyrak bir ýurda gowşar ýaly çäre görelýän şolara garşy hereket edilýär gaýtap. Indi şu uçurlaryň ýagdaýlary, ýagny uzak wagtlap uçman, uçuşy ýaragsyz bolan uçurlar bilen bagly bolup bilermi? Belki Türkmenistanyň uçur mümkinçiligi ýok bolmagy mümkin ýen pikirler aýdylýar, çaklamalar aýdylýar. Şeýle bolup bilermi? Ay, ol ýene gurrun, boş gurrun. Ol uçurlara näme? Bir ýyllap uçmandyň näme sebäp bolubiler? Ol gaýtap uçýan şok uçurlar wagtynda näşir edilmese, zat edilmese bir problemler görýär. Bu ýöne uçýan uçur duran bolsa, bir ýyllap, 2 ýyllap duran bolsa, oňa hiç de o zaýlanmaly da täläki. Or biri ikisi bolsun ýöne Türkiýe bir uçur bir ingolman hepde bir kerek var kaydar ýaly göretse bor. Nähili kyn ýagdaýam bolanyna. Bu ýöne Türkmenistanyň ýanky agraýsyzlygy salkyny raýatyna hiç şor alad etmeýän orkadýa ýene bir gede. Indi soňky maglumatlara görä türk uçurlary türkmenleriň ýurda dolanmagyna kömek etmekçi bolýar. Ýöne hökümetçi eserler türk kowa ýorlarynyň gurajak gatnawlarynyň ýygyderli uçar gatnaw därligini, ýygyderli gatnawlary dikeltmegiň bu goýda nazarda tutulmaýanlygyny habar berdiler. Siziňçe bu ýagdaýda Türkmenistan bu krizisten nädip çykyp biler? Türkmenistan bu krizisten çykmak islese ol gaty ansatlyk bilen hem ýakyn ýagdaýda çözüp bolar. Ýöne Türkmenistan islenokmuny. Masal üçin islese nädip çykyp biler? Gysga wagtda. İslese onu arkayn Türkiye öz uçurlaryny nimet meselelerim ýanky herekete geçirmeklerim Türk hava ýollaryna ruhsat berýärler. Açın hep öňküsi hep de her gün gatnasyn diýip oňa hiç problem ýok ahyryn. Ýöne iki söz bilen çözülýär bu meseleler. Ýöne o nejen o Türkmenistan. Munyň düýp sebebi näme? Onu etmezliginiň düýp sebebi näme siziň pikirinizçe? Düýp sebebi. Şu düýp sebäbini düşünmek ýokşan ýakgaty kyn. Bu Türkmenistanyň bu etýän hereketlerine düşmek kyn. Ýöne öz halkyna ganym diýmesen, şoň üçin edilmeýär diýmesen ýa-da ýurdy hasam mümkinden meser ýapyp hiç kim gelmesin hem gitmesin hem diýen ýaly hereketde bolaýmasalar, bu nädip düşünürjeňi biler ýarlar. Hiç bir döwletde bolýan zat dälbi. Hormatly dinleyijiler, bi odalky ilçi, diplomat, häzirki raýat aktivisti Nur Muhammed Hanahyň pikiri. Eýsem, bu söhbetdeşlikde gozgolan meseleler boýunça Türkmenistanyň Türkiýedäki raýatlarynyň ýagdaýy, olar bilen barlykda Türkmenistanyň hökümetiniň öňüne duran meseleler barada, çykalgy barada size nähil pikirler bar? Bize ýazyň, telefon edin. Nur Muhammed aga söhbetdeşlige gatnaşyp beren gurrunňyz üçin köp sag bolun. Sag bolun. Sag bolun. Türkmenistanda internet böwüdini Sayfon 3 ulgamy bilen böwüsüň. Azat habar email welisi derweze.net adresine mail urutsaňyz Sayfon 3 ulgamynyň indirme faýly mailiňize geler.
Onu akıllı telefonunuza yükleningizden soňra petiklenen Sultanda Azatlyk Radiosynyň web saytyna bökdüňsiz we hupsuz ýagdaýda girip bilersiňiz. Egerde iPhone 3 bada wat interneti birikmese, tilsimi öçürmän biraz wagt garaşmaňyzy maslahat berýäris. iPhone 3'ün indirme failini almak üçin Azat Habar e-mail belgisi derweze.net adresine isilendik mazmunny mail uğradyň. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Hormatly dinleýijiler, şunuň bilen hepdäniň jeminiň soňuna geldik. Gepleşiklerimizi dinläniňiz üçin köp sag bolun. Belki-de has köp dinleýije ýetmek üçin onu paýlaşmagy, like goýmaňyzy, öz pikirleriňizi komment, tesir görnüşini ýazmagy hem haýyş edýäris. Şeýle-de özüňizi gyzyklandyrýan temalar bardy, habar bermeňizi soraýarys. Azatlygyň tolkunlaryndan aýrylmaň.